yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahi. Koy barma dedi yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahi. Gayrat edip başkarak gurrun edäýeliň. Ýüzden märi 100 gözek dinledik şaýdymy? 100 alo, 103. Garynja senem aýdy, günni, söýdim ya köýdümdi, başkarak aýdym tapsana. Bular meni doguz kabul etdilermike? Bir-iki gezek yalanyma sözläpdim. Ay, hany göreli, yatyk galanyň atyk gallypdirler. Tilkini avlajak bolan mäjek ertir bizi avlajak bolar. Şoň üçin mäjem temmizini edim beräýmesem. Edim gorkamak boli siziň aladaňy dedýän. Ýere bolýa, gep süýüji, samança ýok güýji diýipdirler. Ýöriň bir işiň başyny tutalyň, barmagyň bilen ýerdirme boli, boş durma diýipdirler. Mine ekin yerden galan açan buğday danesini özlemeye gideceğim. Men ýalňyşypdyryn. Bu ýyl özüm ekin ekjek, özüm suwarjak. Hasylyny bolsa göle bilen, garynja bilen, şeýli hem möjekden gorkmaýan geçi bilen paýlaşjak. Inni men akyllannym. Öňkü tilki ýok inni. Göle dost. Ýeri garynja, bu näme bolus? Hany bir demini dörse, näme boldy? Neme? Tilki. Indi näme bolupdyr tilke? Ol işläpýär. Şu wagt gözüm bilen gördüm. Täze hoqqolan uğruna çykanlarda. Yok. On garaçyny. Hasylym biz bilen paýlaşjakmyşyn. Hawa. Öz ýyjegini ekip ýitede biz bilen paýlaşan ýaly. Degime goý işläbersin. Kömek etmersmi? Meňe işläsim gelýär. Hay garynja, bärde tilki hakda gurrun diýe anyk göz ýetirmän hiç da edip bolmaz. Onda näme deli? Ýör geçi bilen bir maslahatlaşyp göreli. Maslahatly biçilenden gysga bolmaz diýipdirler. Koy barma dedi yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahi. Koy barma dedi yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahi. Çi? Oho, geçi. Bimara aýdýan nälerse? Bimada edýän diýsem näme? Ýygyňda gaýdaýjakmy? Etjek etdiňiz bimada. Aýdy beriň. Yeri, yegilikmi? O neme tilki? Ballı, düşnükli. Tilki bar yerinde qowluk bolmaz. Köp sawaryň habaryny eşitdik. Gatyp qow habar eken. Çay içesiň diýelse, ha, tankada çay bardyr. İçiberiň. Eýdanam dinlede. Münkürlük o diýen gowda däldir geçi. Belki düzelenlerini. Mene tilkinin hoqqolarından ýadadım. Hawa, öňler menem allannym. Çünki o wagt sadadım. Innem şondan ýadadım. Çykyp bolmaz kadadan. Näetdim? Şahirem bolýan häzir ben. Gözüň bilen görseň, senem ananarsyň düzelenini. Yer bolýa. Näme denmiş siziň ýagşy zadaňyz? Paýhaslyňyz tilki. O şu wagt yer dikip ýör. Özü ekin ekip hasyl ýygnajakmyş. Hasylam biziň bilen paýlaşjakmyş. Senem ananlyňyzmy? Oleýem kara der bolup işläp ýör. Yer bolýa. Hasyl ýygna berenne bararsla bizem. Berse alars. Ine size gül ýaly maslahat. Garynja ha gidip kömek edelliye.
taýyn zady alyp gaýtmak bize gelişen ok. Kömek edivermeli keniňiz ona. Tilki var yerine, men yok. Yine hasıl verecek diýse başga gurrum. Garynja, bir tarapdan geçiňkem dogry. Öňem bizi allamady. Onno näme edeli? Yer, bilem, finali. Şonnoň niýetini bilersiz. Men gitmesem näder? Dogrusu tilki işläp ýören görsem, özümden giderin diýip gorkýam. Sen özüňden gitseň, men özüm götürip alyp gaýdy berer. Tilki işleýän anan many otyryn bolýan. Sen götürüp alyp gaýtjagyna aýsam kam. Hey Hudaýjan, men düş görýän ödýän. Düşten açılmaly, açılmaly. Ýadamasına ýadadım welin. Zähmet çekmegiň aýratyn lezzeti bar eken. Bu giden ýer özüm agdaryp çykdym. Göle daw göräýse bay begenere. Ay diýen ýok. Menem bolar ýaşylyk etmeli. Ahyryny hasylygyna beremde ha, ananarlar maňa. Ine görýäňizmi? O çyndanam eden ýalňyşyna ökünipdir. Men pikirimçe de şeýle. Tilki görülmek üçine munça kıyınçılığı döz gelmeliler. Mene gözüm bilen görsemem ananam ok. Tilki däl bolaýmasa, Feredin şaham bar ýalla. Yok, ol hakykatdanam hut tilkiň özü. Garynja, meni götürüp akitmäge taýyn bol. Men anany bilemok. Sen götürjeňi ananyp başladym. Ýöne mekirje tilke entegim ananamok. Mene dözemek. Yeke işlemesin. Barıp kömek edeyin. Onna menem kömekleşip. Ekin ekmek üçin menem bir tanışymda gowut tohum bar. Şonu getirjek. Edem tilkiň öňkü getiren ýerinden getirjek. Düşünendigine garaşy beriň. Ay yoklay, bu da peyda yoğa. Yine bir yerde ağlanıp gelirler lay. Son yine bardağı çözüp vermeli. Geç. Tilki vay, armada. Kömek gerekmi? Ay ýok. Meňe sizden kömek sorama ýüzüm ýok. Bu gezek ýok özüm işlejek. Siz bilen bolsa harman paýlaşaýar. Biz beýdip sen harmanyňy bölüşip bilmersiň. Gel gowsy bizem işläli. Uy, ýoksa da geçinirdi. Eşdişime göre möjük şu töwerekde ýene duzak guranmyş. Näme? Oy ne diýen gerek? Ýok, çynım. Ýeke bolsa ha. Möjük lakly katar ony. Ýörüň dörew geçin tap habar berelim. Giýje galan nälerse. Vay! Halas edin beni! Beni halas edin! Vay! Yine de ahir elime düştüm. Tilkini halas edenilde nobat senki deyip bellek koyuptum. Yine inni senmen elimde. Neme, men halas etmedim onu. Eylekler halas etti. Ben del. Ine, diýmedim mi size? Tilki, sen näme güllap dursun? Geçen gelek men halas etmedim mi seni? Barın, öz işiniz bilen olun. Bu sizi taşlak kayıttı. Siz eminnemin arkasını alman. Göýber ony. Öz işiniz bilen olun deydi be. Geçi bilen özüm hasaplaşarın. Ağzı vere Tanrı ver deyipdirler. Biz ağzı ver bolsak, etjek işin bolmaz Necek bay. Gelmeň ýanyma. Gelmeň ýanyma.
Yermejek dost. Gaharlanmaňy beset. Gaşlaňy ýokary galy. Innem bir ýylgyr. Innem şeýerden gün bol. Bermerin. Durun o. Yıkıkıdın gelin. Vay. Vay ece. Wah, dostcan. Entegen biz wagtyna gelýärdir. Süreden aýrylany gurt gapar diýip aýtmadylarmy saňa? Mäjek gapdy meni. Gurt däl. Bir zat bolanary öýdüp gaty korkdyk. Tilkiden başgaňyz sag bolun. Meni halas etdiňiz. Tilki bolmadyk bolsa biz seni halas etmem bilmezdik. O nähili? Möjegiň ýene-de duzak gurup ýörenini bize şol aýtdy. Ay, veleli ýokla. Siz meni halas etdiňiz-de. Bağışla, tilki dostum. İlki dostum. Ähli zadım senki dostum. Sen gaty gowlay. Hawa, öňüm köp aýtdyň ha. Ine. Şeýdip bularyň dördüsem jebitleşip agdy bir durmuşda ýaşapdyrlar. Hemmeti bileleşip ekin ekipdirler. Hatırlaryny deňje bölüşipdirler. Haýsydyr biriniň üstüne howup awansa, bileleşip ähli kynçylygyň hötdesinden gelipdirler.